Bu gün gatowy öňem nemede bir wideomda goýdum şu gün täzeden ýene goýjak şu täze üçünlige başda öwrenmek üçin gatowy gowy bolýar soň ýakala geçýän. Indi Emine taýyn goýuň öýde geýjek bolsaň bir 40 da muny açyk gysgarak edeli öýde geýýän sebäbi bir 35 edeli ondan 8 santim zapas bir 35 8 goş bir 40 bir 43 bir 43 şu taýdanam biçip başlaýar. Açylyş 7 santimetr spuşundy da egin Eginem bar-a, seret, indi etek şu taýda näçe, ine, 41-ä eýläk-beýläk edip biçer, ine, 41-e gaýyrýas-a. Ondan, aý, 23 edeli, soň ondan 22 edeli, soň uzaldyp bilsek, uzaldaýys. Aşak öňünde ýedi, arkada-da alty düşýär. Ine, ýedi santimetr eginden düşdük. Munam şeýdip açylyşa birikdirýäs. Indi goltuk. Goltugam sen ýalaklara, ine, men özüme 25 düşýär, sen menden sorasak, saňa 23 düşäýin. Ine, bular goltugyň bolýar. Iň aňsat biçüw gotowy başda täze öwrenýänler üçin. Indi göwüs giňligi 94, dörde böl, 94. Ýarysy 47. 47. Onda oň ýarysy 47 inem ikä böl. 23 ýarym. 24 diýeli. 5 santim zapas 29. Şeýle bolýar dämi? Matematika ökde eken diýäýmesinler. Ine seret. Şeý, ine şu göwsüň gelýär. Şeý diýibem çalaja goltugyny oýduk. Göni etegini ýetdirýär. Bular 40. Etegi hökman 40 alýar. Iň azyndan ondan dar dar bolýar. 40. Başarsa 43, 45 etegi giňeýesiň gelse, ýöne şu azyndan 40 santimetr almaly. Ine, şular ýaly biçiliş witçka zat ýok. Indi arkany biçýär. Arkada eýläk-beýläk edip biçýär. Mundan hem ýokaryk. 100 näçe? 43. Ine. Bärden hem arkany biçýär. Ine, açylyş seret. Şuram hökman kesip aýyrýar. Şu wagt elim ýetmänsoň, hemme zapasyny goýaýyn, soň kesip aýyrar. Indi bärik golaýlaş. Ine, açylyş ýedi açdyk-a. Arkada iki sany tikini goýak, muny hasap edemzok. Dokuz, ondan bärigem 22. Ylaýyk bolýar, seret, goşma diräp durýar. Aşagam alty santimetr düşýär, öňünde ýedi, arkada alty, bir santi kem. Indi bärdenem şeýdip goltugymyz düşýär, 23 düşdükmi? Hawa, ine, 23. Bulam goltugymyz, şu, şu goltugyň aşagam göwüs aralygym bolýar. Göwüs aralygam 29 edipdik, iki santam tikine zapas, 31. Ine, şeýdip munam. Şundanam göz etegi birikdirýär. Öňüni 40 aldyk, arkany 41, 42, ikisi bir sant, iki sant hökman zapas goýulýar. Ine, biçilişi şular ýaly. Indi rest açylyşynam açaýyn, ondan soň ine 7 santimetr etdi-ä. Indi sen göwsüňligiň nähili? Seň şu açylyş köp adam ine seret şeýle aşaklykdan düşýän, aşaklykdan 10 zat düşýär. Şo bir hasap bolýar. Men öwrenişipdim ine gapdallykdan şu taýda şeýdip çüňkleýände 12 düşýär. Şo bir zat bolýar. 10, olam beýdende-de 12 men şu 12-ä öwrenişipdim. Şol şon ýaly eken. Şundan keseleýär 12 santimetr. Sen ýalaklara, men ýalaklara bolýar. Daýawraklara 13, 14, has daýaw giňeýän gelnejelere 15. Ýöne şeýdin şundan şeýle gytaklaýar 12 santimetre ine. Şul ylaýjak açylyş bolýar. Daram bolanok, gaty giňem bolanok. Ine 12 santimetr. Şundan üç burçladyk 12 santimetr. Ondan hem şeýdip çyk aýlaýar. Men näme üçin bilemok şu üç burç ölçelmäni öwrenişipdim. Köp adam göni göni aşak düşäýýär. Men şony edemok. Özüme şuny zat görýän. Ine arkada-da seret şundan aşak şeýdip düşýär. 4 santimetr. Beýlekkänem 9, 2 sany tikine goýduk bilýäňmi? Ine. Munam şeýdip tik elimiz bilen towlaýas. Ine bular açylyşyň bolýar. Indi özüň öňüne plan kesjek diýseň, näme etjek, bir zat ýasasyň gelýär diýse, häzir ýasarys. Ýöne umumy biçilişi şular ýaly. Arkan kromkasyny hökman kesip aýyrýan bir santili. Şuny aýyrmasaň, köp adamyň köýnegine seretýäň, arka tikip çalaja büzülip durýandyr. Şuny büzýär, çekilip durýar-da. Şuny kesip aýyrýaň, azyrlaklap tikýäň welin, ýaman akkuratlyja bolup durýar.